Indi Orta Türkmenistan prezidentinin gol çeken resmi namalar bilen tanışdyýys. Ahali vilayatynyň täze döwrebap edara ediş merkeziniň ýokary hili gurulup ulanmagy berilmegini üpçün etmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti fermany gol çekdi. Resmi nama raýatda ahali vilayatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komissiyasy döredildi. Ahali vilayatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komissiyasynda Türkmenistanyň Adalet ministrligi we beýleki degişli ministrlikler bilen birlikde ahali vilayatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komissiyasy hakyndaky düzgünnamanyň komissiyanyň merkezi idarasynyň guruluşynyň taslamalarını, komissiyanyň ýol başlarynyň aýlyk zähmet haklarynyň möçürini, komissiyanyň merkezi idarasynyň işgär sanynyň möçüri we degişli üýtgetmeleri hemde goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyny giýerdirmek barada teklipleri taýýarlamak hemde Türkmenistanyň ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Orad fakynda Türkmenistan prezidentiniň fermany Deryageli Nuriýewiç Oradow ahali vilayatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komissiýasynyň başlygy wezipesine bellemeli. Durduly fakynda Şahmuhammed Durduly ahali vilayatynyň täze döwrebap edara ediş merkeziniň şäheriniň häkimi wezipesine bellemeli. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow ahali vilayatyny durundurmagy hasa kemilleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama raýatda ahali vilayatynyň täze döwrebap edara ediş merkeziniň şäheriniň häkimligi döredildi. Ahali vilayatynyň häkimligini Türkmenistanyň Adalet ministrligi we beýleki degişli ministrlikler bilen birlikde ahali vilayatynyň täze döwrebap edara ediş merkeziniň şäheriniň häkimliginiň guruluşynyň taslamatyny, häkimliginiň işgär sanynyň möçüri baradaky teklipleri taýýarlamak hemde ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. 2024-nji ýylda Fransiýa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiya we 17-nji Tomsky Paralimpiya oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny taýýarlamak hemde olaryň gatnaşmagynyň meseleleri hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 14-nji ýanwaryna çykaran 2565-nji kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama raýatda 2024-nji ýylda Fransiýa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiya we 17-nji Tomsky Paralimpiya oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny taýýarlamak boýunça guramaçylyk topary döredildi hemde onuň düzümi tasdiklanyldy. Türkmenistan ýene Ýaponiýanyň arasynda gazanylan iki taraplaryň alaşyklary durmuşa geçirmek hemde iki ýurdun özara gatnaşyklaryny mundan beräge ösdürmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama raýatda Türkmen-Ýapon ykdysady komissiyanyň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklanyldy. Dünýäde ýüze çykan ýeti ýokunç keselleriniň pandemiýasy bilen bagly halkara gatnawlaryny girdilen çäklendirmeleň netijesinde häzirki wagtda daşar ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklaryny we kanuny bähfetlerini goramak maksady bilen şeýlekeme migrasiýa hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 29-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama raýatda daşary ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň hereket ediş möhletleri 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwary 2024-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygynda tamamlanýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportlarynyň hereket ediş möhletleri 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldyryldy. Türkmenistan prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi nama raýatda Türkmenistan ýene Birleşen Arap Emirlikläriniň arasyndaky köp uğurly hyzmatdaşlygy ösdürmek meselelerini aralyp maslahatlaşmak üçin degişli düzümdäki Türkmenistanyň wekiliýetiniň agdalaryny 2022-nji ýylyň 29-njy 30-njy aprelinde Birleşen Arap Emirlikläriniň Abu Dhabi şäherine gulluk iş saparyna iýermek belenildi.